2025-nji ýylyň Global Unicorn Top 500 sanawyna 150 san Hytaý kompaniýalar girdi. Statistika maglumatlaryna görä Global Unicorn Top 500 Enterprise 2025 kompaniýalarynyň umum gymmatlygy geçen ýyldan deňeşdirilen 30 götürüm ýokary bolup 39,14 trillion ýuana 5,15 trillion Amerikan dollaryna barabardyr. Bu sanawda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Hytaýyň kompaniýalar sany boýunça agdykly edýändir. Emel intellekt esasynda işleýän husus kompaniýalar maglumatlar tehnologiýasyny goýumda barja önümçilikde has işçiň hereket edýärler. Şeýle kompaniýalaryň sany dünýäde 80 götürüm ýokarydan 36 ay etdi. Hytaý kompaniýalarynyň sany 2-den 9-50 köpeýli bolsa 350 götürüm ötüş diýmekdir. Emel intellekt esasynda işleýän husus kompaniýalar häzirki wagtda Hytaýyň 15-nji 5 ýyllyk meýilnamasynyň bir bölegi bolup, alam tehnologiýa we mali orlaryny ölçün alýan kanunlar we düzgünler arkaly hususy pudak gollanylýandyr diýip Hytaýyň Oýlap Tapşylar Birleşiginiň wekili Si Şusyan bellädi. Önümçilikde awtomobil tehnologiýalaryna, logistikada, durmuş hyzmatlaryna we köpçülikden habar beriş terişlerinde emel intellekt esasynda işleýän husus kompaniýalaryň sany boýunça Hytaý döwleti dünýäde öňdüligi ýerýär. Ummaty 1 milliard Amerikan dollarynyň gowrak we 10 ýyldan az iş tejribesi bolan şeýle husus kompaniýalary innovasiýalaryň we ykdysat taýdan kuwatlaryň esasy görkezjileridir.